Ukrainanyň gündäwir tewitlerinde agyr çaknysyklar dowam edýär. Bu ağırlykda Rus güýçleri Donetsk we Lugansk tewitlerinde raýat maksatly we energiýa desgalaryny nysana alyp, Konstantinivka şäherine 2 raket atdy. Mundan başga Rus güýçleri günortadaky ýakynda azad edilen Herson şäherine 14 raket ýagdyrdy. Bu barada 12 dekabrda Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň baş harby staby ma'lum etdi. Harbylaryň maglumatyna görä Rus güýçleri ilatly nokatlarda harby terroristlerini ýerleşdirip we okatmak üçin öz pozisiýalaryny ornaşdyryp, parahy da adamlary galkyn hukmynda ulanmagyny dowam etdirýärler. Russiýanyň Ukrainanyň infrastrukturasyna garşy amal edýän rehimsiz zarbalarynyň netijesinde barha sowaýan howa şertlerinde millionlarça adam ýyladys ulgamsız tümlükde ýaşamaly bolýar. Bu ağırlykda Amerikanyň prezidenti Joe Biden 11 dekabrda özüniň Ukrainaly kärdesi Volodymyr Zelenski bilen gepleşip, Washingtonyň Kiýewe bolan berk goldawyny ýene bir edek äsgär etdi. Aktamyň maglumatyna görä, Biden Zelenski bilen telefon söhbetdeşliginde Russiýanyň Ukrainanyň möhüm infrastrukturasyna garşy dowam etdirýän hüjümleriniň arasynda Birleşen Ştatlaryň dowamly himayatyny nyktady. Beýanatda Bidenin Birleşen Ştatlaryň Ukraina üçin howpsuzlyk, ykdysady, ynsanperwer himayatyny dowam etdirjekdigini, seýledi Russiýany onuň urus jenaýatlary we ilginçlikleri üçin jogapkärçiligi çekjekdigini ýene bir edek inandyrdy diýilýär. Goloýda Amerika Ukrainanyň energiýa infrastrukturasy üçin $53 milyon bölüp berdi. Seýledi $275 milyon nowatdaky harby himayat bukçasyny eglan etdi. Zelenski özüniň sosial ulgamlarynda Bidenin nowatdaky howpsuzlyk bukçasy üçin minnetdarlygyny bildirdi. Seýledi gepleşikleriň dowamında goranma hyzmatdaşlygynyň we ýurdun energiýa pudugynyň ýysyny dowam etdirmegiň maslahat edilendigini aýtdy. Щойно говорив з президентом Байденом, як завжди, предметно, корисно, маємо сильні домовленості. Ukrainanyň köp sebitinde esasan hem Odessada adatyn daşary ýagdaýlar gullyklary Rus hüjümleriniň netijesinde sandan çykan elektrik üçünçiligini ýola goýmak ugrunda tagalla edýärler. Bu barada Zelenski 11 dekabrda giýişligiden ýüzlenmesini de belledi. Тривають відновлювальні роботи на півдні нашої країни. Робимо все, щоб повернути світло Одещині. Rus zarbalary sebäpli Odessa regionunda 1,5 milyona goly adamyň elektrik togy kesildi. 11 dekabrda zarbalaryň nowatdaky tolkunundan soň Odessanyň Gara deňizdäki porty işlemedi. Bu barada Oby hojalyk ministri Mykola Solski ma'lum etdi. Sol bir wagtda ol galla eksportynyň togtadylmagyna garasylmaýandygyny hem sözüne goşdy. Bu ağırlykda Ukraina güýçleri Russiýanyň okupirlen Melitopol şäherine hüjüme geçdiler. Garanky asmany ýagtyldan onlarça partlamanyň netijesinde Rus güýçleriniň hataryndan anyk näçe gullukçynyň helak bolandygy aýdyň däl. Günortada ýerleşen strategik taýdan möhüm Melitopol şäherinde 150 miňe goly adam ýaşaýar. Yerli ilat 10 dekabrda şäheriň gündäwir tewitlerinde uly partlamalaryň bolandygyny aýtdylar. Ukraina harbylary anyk jekmejekleri aýan etmän artilleriýa we raketalar bilen Rus birikmelerine hüjüm edilendigini bellediler.